Hormatly adamlar, hemmäňize salam aleýkum. Şu günkü videoda biz ýa-ni programmирование täze başlaýanlaryň bir goýberýän ýalňyşlyklary bar. Şu barada gurrun ederiz. Umumy düşünüň bu adamlar ýalňyşlyklar ol hemmämize bir mahsus häsiýetleň biri. Şoň üçin işleýän, okaýan adamlaryň ilmi damada ýalňyşlyk goýberer, oňa bir gynanmalar. Ne dowam edýär? Umumy birinji bir kän goýberýän ýalňyşlykyň biri teoriýany öwrenýärler, praktikasy. Indi gownuňyza hawa şol diýeli bir videorok görýän, bir kitap okuýan, bir zatda öwrenýän ýalyk, ýöne şonu praktika bilen berkitmesen, anana adamlar şoň eşden bir zatlaň ýalyk bir 70-80% kelläňde unutýar. Ondan soň biderek gideren wagtyňyz bolýar-da. Onu tersine etseňiz bolar, ýanky bir video gördüňiz, mysal üçin belli bir bölegini saklaýaňyz, şo taýyna bir kod ýazyp görýäňiz, özüňiz balatly üýtgedip görýäňiz. Şun ýanky diýişmäli bir progress bar diýip sizde bir illüziýa bolýar-da. Na samym delе oňa zat ýok. Siz berkideňiz ok, hiç sady praktika bilen olam gowy däl. Навык решения. Inni mesele çözmek okuýu we programmistler şol esasy. Şonu bir ýönekä adamlardan bir gowy tapawutlanýar ýa-da şol programmist ilmi damada mesele çözýär-de postoýan günnelik. Inni şol okuýu ösürmek gaçkyn adamlar ýöne hokman şol ýankaly özüň praktika bilen problem bilen duşup ýankalyk şonu çözüp şeýle dowam etmeliler. Inni näde praktik etmeli? Kiçirak proýekt ýazmaly, soň LeetCode baýnam mysal üçin gatnaşyp şonu maslahat berýän, şo taýda menen boş wagtym bolsa, girýän şo taýda algoritmler boýunça meseleleri bar çözüp bolýar diýjek bolýanym, bir islenlik bir çyrşylmykda özüňize görä şo taýda bir meseleleri tap bolýar-da çözmek üçin. Indi dowam edýär. Кодирование без планирования наш пунктлам wajib punktlaryň biri. Indi bir struktura ýok, planlaşdyrylmadyk. Ýöne siz geldiňiz bir kiçirak proýekt ýazjak bolýaňyz, diýeli internet magazin, diýeli göni bir VS Code açyp gün kod ýazyp başlamak şoňa näde dogry adamlar. Siz hokman ilki şoňsyny dol pikirlenmeli, nälerek bir danlylanarsyň şo taýda bir arhitekturasy, priложениýaň haýsy tehnologiýalar bolmaly, haýsy framework gurulmaly diýeli. Şo zatlaryň hemmesi pikirlenli adamlar. Şondan soň kiçike proýektem bolsa, şonu hokman pikirlenmeli, ennek etmeli. Indi nälik bolýar? Indi logikany alýaňyz, mysal üçin size udobny bolsa bir kagazyň ýüzüne ýazýaňyz, şo taýda bir strukturany belleýäňiz. Ýanky bir ulu problemany ýankalyk bir näçe kiçi böleklere bölüp bilseňiz, şonça gowy bir fraza we işlem bolsaňyz разделяй власть diýilýär-de. Indi durmuşda şoňalyk bir ulu problema bar sizde. Siz şonu alyp gaty kiçi böleklere bölüp bilseňiz, şo problemaň nädip geçikideninizi bilmäň alarsyňyz. Indi dowam edýär. Kopирование кода без понимания. Şu punkt näme arada diýjek bolýar? Mysal üçin siz bir problem bilen duşdyňyz. Internetden kod aldyňyzda programma kopýalap zapusk etdiňiz. Indi şo taýda siz hokman ilki analiz etmeli, näme kopýalaýaňyz siz. Mysal üçin size gerekmi şol dogry işleýärmi, şo taýda ýalňyşlyklar bar bolmagy mümkin. Indi öň mysal üçin Stack Overflow bar, şo taýdan gözleýärdik-de, ýalňyşlyklary häzirki döwürde mysal üçin iskusy intellekt şol kömek edýär. Ýöne düşünýän adamlar şol başlaýanlar köp goýberýän ýalňyşlyk iskusy intellekti ulanýarlar. Ulanman diýjekkä, ulanyň ýöne düşünmeli. Şoňa näme zadany berýäňiz, size näme gaýtaryp berer şol. Indi praktikamda da boldy, näme случай, mysal üçin programmist we bir task açyldy, edip otýar şonu. Näle işleýän eken, soňundan birlikde ony alýa bir şo tasky iskusy intellekte berýär.
olan bir kod generate edip bile onu programma atalya запуск edýär, ошибка berýär, ol ýene ýygyna ошибканы berýär. Şeýdip iki tarapy zyňyşdyrýar kody. Onuň inni mesele ýok. Adamlar şol hemme bölegine düşünýän bolsa mesele ýok. Olam işleýär. Ýöne diýelik käbir ýerine şo taýyn näçe şeýitdiň bize şoňalap gabat gelenok, şo taýyn şoňalap etmeler ekeniň. Onuň servis kustynçylyk tutuş biziň arhitekturamy bilenok, opus programmany bilenok, belli tasky ol öz düşünşine göre edýär. Onuň şo taýda kontrol etýär adamlar. Inni gözüňde turan şoň ýygyna bir barlama nämetçek, mesela şo durşuny da geçik edýär. Şoň üçin şo zady enli etmek hokman analiz edin, oňortaňa da özüňiz ýazyň, iskustunçylyk ýazarýanmasaňyz mesele ýok, ýöne analiz edin hokman. Inni dowam edýär adamlar sonra bermäne bolan gorky hemme kişide de başda bolýar o zat. Ýöne şu zatdan geçip gitmeli adamlar pikir etmeliler, aýmy sonra bersem samsykdy pikir ederler, oňa zat ýok. Ýöne şunu bir aýdyp geçesim gelen zat bar, şu aýda bir ýöneköý soralar bar, mysal üçin programmany ustanowka etmelisiz. Programmany öwrenip bersiňiz, alyp mysal üçin mentordan şonu sorasaňyz ýa ýanyňyzdakydan inni gelişiksiz bolýar adamlar, oň bir iki sora berip bilersiňiz, şoňa alyp üçlenjide ýa öz aýdar ýa ýankelsiz bar doje bir başga pikir edip başlar. Şoň üçin näre aktiwem bolýar, mysal üçin problem bilen duşdyňyz, ýarym saat, bir saat giderin wagt, onu çözüp bilmediňizmi, onuň ýa ýanyňyzdaky bir oglanlardan sorap bilersiňiz, ýa ýankelap bir özüňizden has bir tejribeli programmistler bar, şolardan sorap bilersiňiz, bir derek günläp wagt gidermek diýjek bolýan. Maslahatlaşyp bir daha çözüp bolýar. On bir on praktikasyny bolan bolsa, derhal çözülüp geçer şoda. Игнорирование качества кода была hemme yerde de baş problema. Düşnükli evinden geljek adam kösenjegine ola garantiya. Ýöne özüň bolsaňam, mysal üçin ertek gün programma ýazyp oturýarsyň, bir ýerine logikany ýetmeli bolýar. Kän bolýar o zatlar, bu postoýan bolup duran zat. Inni sen programmany bir gaty kiçi böleklere bölüp, birgiden mikroserwislere bölüp ýazan bolsaň, şo taýda bir minimal ýerni ütködüp sen dowam edip bilýän, ýöne gözüňe otur bir monolitni uly bir hemme zady bir ýerik salyp ýa şeýdip ýazan bolsaň, onda şo taýda ne problem bolýar, hemme ütködüp çykmaly kodun. Plusam ýankarak perimenleň atlary, funksiýalaň atlary, funksiýalaň idealny funksiýa ýekije iş etmeli, şol berilen işem netijesini gaýtaryp bermeli. Owa praktikada zady edip bolanok düşünýän ýöne şoňa bir ýakyn şekilde işlejek bolmaly. Bir her kimin öz poçerki bolýar, şo öz poçerkini saklan, ýanky diýişim ýa-da iskusny intellekt etdirýäňiz, onuň bir funksiýany atjaň, bir hilek ýazylan, ikinji funksiýany atjaň, başga hilek ýazylan, bir iki tane programmist işläp oturan ýaly kodda o taýda. Prенебрежение test etmek meselesi buna dogry maýdan, şol meňem problemamdy şol. Şoň bilen görüşýän menem test etjek bolýan. Ýöne düşündirýän ýagdaý. Geçenäk bir programma ýazandy. Owa hemme bolup biljek testler edip bolýar, ýöne ulurak bolan programmaňy test etjek bolsaň, palnaçan testlerini ýazmaly bolar, ýene wagt gerek size. Umumy şoň üçin men kösenýän şu zatda, ýöne özüňi test etmeli, test etmeseňiz, mysal üçin test edýän adam bar bolsa, oň üstüne ýüklemeli, hökman ýöne şu zat gerek. Täbi razrabotkada problema çyksa, bir derhal edip bolýar, näse gözüňizde bir production ýüklediňiz serverda запускать etdiňiz, şo taýda bir klientde şol problema çyksa, gözüňizde turýan şol size haçan gelýär, soň size gelip siz onu düzeltmeli, ýene production ýüklemeli, oň problema gatken. Şoň üçin testleri hökman gerek bolupdy. Git
şu tema barada aýratyn bir widerokda ulaşdyran bolýan, giýdiň minus yerleri ulanmasaň umumy koduny ýitirip bilersiň, komanda işläp bilen ok, bir izigderlik bilen ok, günnelik näme dep etdiň, mysal üçin diýeli bir öňkü versiýany gaýtjak bolýan, iziňe programaň onam etmek kyn. Şoň üçin ýanky zatlaryň goranjak bolsaňyz giýdi hokman ulanýaňyz. Prinsipi men pikir edýän, şoňa ýekje gün wagt giderseňiz bir şo taýda repozitoriy döredip, mysal üçin bir commit edip günne push etmek, şo taýda bir fanalja komandalar bar, 4-5 sana esasy bolýan. Şonu ýatyrsaňyz siz komanda razrabotkada däl ýöne şeýle ulanmana bolýar şo. Onuň ýuwaşlykdan onam kämilleşmeli. Indi hemme zat öwrenjek bolýar bir wagtda. Şu adam näde dogry adamlar onu özüňiz bilýäňiz. Indi bärde köp kurs merkezlerde de şu zatlar bar eken, ne problema bilemok, bir özleri bilýärler, bilen konuş problemany. Şol bir ограниченный wagtyň içinde hemme tehnologiýa berjek bolýar. Adamlar düşünüň, oňa zat ýok. Näme bolýar? Перегружать edýäňiz adam höwesini ýitirýär, ýüzleýje bilýär, şol hemme adam bir düýünden bilen ok. Şoň üçin şol adam näde dogry hiç meselede de şoňa bir ösüşe baryp bolanok diýjek bolýan. Şoň üçin bir zat başladyňyzmy, öwreniň belli bir derece çelli, taşyn dil öwrenip başladyňyz, başga dile böküp ol dil gowken, bul dil gowken diýmän. Bir dili soňra çelli öwreniň, soň başga dile geçmek, ananaýyn siz bir programmalaryň diliniň bazasyny bilen soň siz üçin dil çalışmak hiç elek mesele däldir adamlar. Enne dowam edýär, izopretýany velosiped. Bulam düşünüklim kadýan, ýöne bir mysal üçin kod ýazýaňyz, programa ýazýaňyz, diýeli awtorizasiýa moduli bar. Şol hem backend frameworklarda hemme ýerde çözülen şoda. Indi diýjek bolam, siz görýäňiz, haýsy bibliotekaga gawat gelir, şonu alýaňyz, ustanowka edýäňiz, dokumentasiýa boýunça işledýäňiz. Şol adamlar üçin goraglygyňyzy, wagtyňyzy ekonom etýär diýjek bolýanym, uje ýazylan taýýar. Özüňiz ýazyp bilýäňizmi? Mesele ýok. Ýazyp bilersiňiz, ýöne gerekmi şol. Wagtyňyzy ýitiräňizde birinjiden, ikinciden oňalyk gowy siz mysal awtorizasiýa modulini noldan ýazmarsyňyz. Ýazýaňyz orada bu wizalar siz görüp oturmarsyňyz diýip pikir edýän. Indi dowam edýär. Ignorирование отдыха и выгорания bulam düşünükli adamlar wagtyny diýince almaly. Mysal üçin diýeli bir gün 10 saat bir programmalaryň dilini izüçäd edip, onuň diýeli 10 gün goý bereniňden gowsy günnelik 1-2 saat zanimasiýa edilen gowy. Şol ýuwaşlykdan ennege girýär, soňulanam siz kän uly progressiýa bar ýaňyzy gözüňiz turup 1 ýylyň içinde 365 gün baý bolsa, onam diýeli bir 2 saatdan sarp edip bilseňiz, ananaýyn adamlar gatyly zat. Inni näme diýjek? Şoň bilen ýalňyşlyk goýulmak, ýanky diýişmeýärlik biz üçin sapak bolmaly zat. Şol ýalňyşlygy ikilenç goýulmak, indi şol näde dogry. Ýöne hemmemizden bir ýalňyşlyklar bilen öwrenýär. Indi şu taýda gowy fraza bar eken, söýsök mung seterli kod diye bir funksiyada başlıyor. Şunu men eşittim, путешествие в 1000 миль начинается с одного шага deyip de, indi şondan anlam olmalı şu fraza. Umumy diýjek bolýardy, ýokman başlamaly. Indi hormatly adamlar, soragyňyz, teklipleriniz barsa kommentariýa edin, hoş sag bolun.